hazine seyf içinden dur yekecen aytmakan dost qowmy. Wa aleykum assalam. Qowmy adalar. Kello. O. Adın kim? Adın Didarzan. Didar. Seret hazine seyf bugün seyfin içinde haýsy bolsa birine sowgatba. Misal üçin eliň bilen şunu diýen atşas sowgatba. Misal üçin minne bolup bilen. Üçüsiniň birine sowgatba. Sen haýsyna diýen birat. Şunnomy? Nädip bilýän sen? Ay bilemek son. Yüreğiňiz diýen. Yürüdü ya. Yok, seret. Üçüsünü de. Misal üçün zat birine var. Misal üçün şunno. Haýsyna da bilem yok. Üçüsünü yoksa o haýsy bolsa birine var. Şuma pikirini üýtgedilýän duruk. Ene garadak. Şunumy? Yok, mınam diýbilýän. Alçıratma. Haýsy? Ya şunu. Şumy? Bol iň soňkyňda gal. Bol iň soňkyňda gal. Haýsy? Şunnomy? Daway açyk görýäs. Dadan. Selbi gelýär. Senem oýnayan garas selbi. Birimin. Dur açılan o. Yekecemin. 1, 2, 3, 4. Açılı. Zalımcıgiyim. Gel. Birinci şunu sayladın ha. Birinci şunu sayladın. Gal ver de. Bor cancıgiyim. Bol alçırattı sen. Men alçırattım yani senden. Seyf hazine seyfin adına kitap seyf. Seyf bulam. Yo men al senki. Yo birinci sen şunu sayladın. Men alçırattım. Bağışlardın da bu mu? Hazine seyfcigiyim. Qıyratına derleşya. O bir hazine seyfe bir qowsuz ay. Sögdan olsun. Hawol in qowsuz sol. Hawol. İň gow seyfem sen allan. Sen beýle var ýadың, beýle var. Ha, gel gitme de. Selbi. 5 minut anlaryň.